Bu görýänleriniz ine Rim kolonnalar. Yine qaytalanıp gazon için. Bu da melleklerinize zada. Bu nerede görýäs? Hande ulyama. Gatberg zat göreliň. 4 burç Rim sütünlerini seredin. Oşanda bir şekilini görkezeli deyip serediňine. Ine şular ýalak. Seredinne bärde gatty görnüşken Versace görnüşlerde 4 burçunda Versace görnüşlerde biraz giýje aldyk. Bu videomuzu ustalar size değişli. Bu görýänleriniz ine Rim kolonnalar. Yine qaytalanıp islewe göre qaytalanıp gelendir bize. Öňem getirdik. Az mukdarda gelipdi. Köp adama yetmän galdy. Ine de şu aýdan Rim kolonnalaryňyz her türlü görüşde geldi mehriban ildeşler. Versace görnüşem ba ine şolara yol var. Ine serediň şeýle oturar owadan yol var. Edir jwoýalak görnýär, şoň renkini zadyny goşup, ustalaryň oje özü bilýär, ol iş näle edilýär. Serediňne bärde gatty görnüşken Versace görnüşlerde 4 burçunda Versace görnüşlerde biraz giýje aldyk. Ene siz üçin şu karapkolary açyp, hiç olmanda bir şey suduruny görkezeli diýip, ine giýje sagat, şuwat näçe ene sagadam size görkezeýin elek telefondan. Ne giýje saat 3:09 mehriban ildeşler daňatyk gelýär. Şu zatlary size görkezmek üçin ýani ustalarymyz täze jaý salýanlaryna şular ýalak serediňine Versace giýjelikde bolsa da şu videolary siz üçin çekdik. Uje bunu bilýän adam bilýär. Şeýle bir çetden häzir görkezeýin, görşüňiz ýaly giýç bolupdy sagat. Oşanda da şu bir şekilini görkezeli diýip serediňine. Ine şular ýalak. Ona yol var, şulara 2 tane edip bir komplekt dolyaşı. Ondan sonra 4 burç Rim sütünlerini seredin. 4 burç Rim kolonnalar. Şu 4 burçlara hem 30 yaş hem 40'lığı var. Ondan sonra şu aylamlarım hem 30 yaş hem 40'lığı var. Ha, ine şular ýaly. Bunun maralarına koşup, fantaziyanıza göre koşup bolýar. Onu ustalar bilýär, etýän ustalar bilýär. Business Türkmenistan kanalında gatty kän gowy täzeliklerimiz bolar. Business Türkmenistan kanaly bilen galyň. Biz bilen hemme zadyň çözümi bardyr. Yani gowy maslahatlar bizim Business Türkmenistan kanalında bardyr. Serediň mehribanlarym, ine de bir zat var, üt koşujak. Bu näme diýseňiz, videoda nämedigini videoda goýup geçers. Üstüň zadyna merkeziň ine şular ýalak gül gazon üçin. Bu da melleklerinize zady. Bu nämesi? Bu şu gazonyň ýerini goýup gitmek üçin ulanýar bu zadam. Oje düşünesiňiz, ustalar düşünýänler, bunlaryň 2 sany ine 2 sany geldi. Bahalaryny videomuz dolu soňuna çenni görseňiz, bahalar hemişe de videolarymyzyň soňunda bolýandyr mehribanlarym. Bize Business Türkmenistan kanalyna videolarymyzy görýäňizde gön nomeraja edýäňiz. Eger videony sagry bilen soňuna çenni görseňiz, soňunda bahalarymyz hökman durýandyr. Ine Rim sütünlerden bir sansyny alıp üstüne maşina ýeridi görýäs. Hande ulyama. Gatberg zat göreliň. Ne adamlar maşinda üstünde galýar. Ýa-ni geçdini dur saklap gördük. Ana boldy. Oyna. Hadi kaçın oglanlar. Ne? Eksperiment geçirip gördük.